Salam aleýkum eziz ildeşler watandaşlar ähliňize salam. Men bu günki çykyş edýänim sebäbi Leýla Kamalowa diýen aktiwistimizi hemmäňiz tanaýansyňyz Kiprdan. Men şony goldap çykyş edýän. Näme üçin goldap diýýän? Потому что ine bu lider sumaklar, žurnalist sumak, Ine şu adamlar basyş edip otyrda. Şu Orazyň üstüne basyş eden ýaly, Wepa basyş eden ýaly indi Leýla Kamalowanyň başyna geçdi bular. Men şu taýl şol sumak sukalara men iki az gep aýtmakçydym-da. Ilki bilen Allamyrat Rahymdan başlaçak. Allamyrat Rahym, sen suka meni gowja diňle. Saňa Leýla Kamalowa näme etdi? Götdiňe hada urdymy näme etdi? Götdiňe iteledimi? Näme oňa basyş edýäň? Ýa näme ýa Orazy deportirowat edişiňiz ýaly onam deportirowat etjekmi? Öý sukalar, indi oň ýaly nämeňiz priýomlaryňyz geçenok. Düşündiňiz? Ben Leýla Kamalowanyň tarabyny tutjak. Näme üçin? Потому что olam meňki dek prostoý Türkmenistanyň ýönekeý raýaty. Oýam meniňki ýaly, siziňki ýaly, hemmäňiz ýaly daşary ýurtda çagalarymy näme edeýin, şolara çörek tapaýyn diýip ýören adam şodam. A bu sukalar näme bu lider sumaklar? Bular bir topar ogry. Häzirem ekrana çykypdyrlar. Eýle, beýle, o, bu. Eý, sukalar, 30 ýyllap halk ýadyňyza düşmedi. 30 ýyllap watan ýadyňyza düşmedi. Indi watan, halk ýadyňyz ýadyňyza düşdümi, sukalar? Gowja diňläň. Eşekçi, Murat Kurbanow. Этот jurnalist sumak Allamyrat. Keçe telpek, ak welsapar, senem diňle. Indi ýadyňyza düşdümi watan, halk, onda nirde etdiňiz? Ow, Leýla Kamalowa, Leýla Kamalowa çykan wagt siz baryňyzam körpäň aşagynda ýatyrdyňyz. Leýla Kamalowa çykan wagt DWT diýlen söz ýokdy umuman. Allamyrat ganjyk gandon sen umuman ýokduň sen körpäň aşagynda ýatyrdyň Kamalowa çykyp hakkyny talap eden wagt diktatora dik durup garşy gürlän wagt menem ýokdum hiç haýsymyzam ýokduk näme üçin o pizdet edýäňizler çykyp sukalar ine şu nämeleredem degişli bu şu aktiwist sumaklar sizedem degişli şu ýanynda otyrsyňyza o bu diýip Hany näme üçin goldaňyzok Kamalowanyň tarawyny alaňyzok näme üçin Потому что siz lizablyud ine Murat Razakow ýaly bilýäňizmi o o Murat Razakowyň o konçenny lizablyud Näm lider sumagy näme islese nirenden ýalatmaýa. Hot götünden, hot taşşagyndan, hot batinkasyndan, liboý ýerinden. Leýla Kamalowa oň ýaly däl. Leýla Kamalowa çem Murat Razakowa görenden, çem ine bu aktiwist sumaklardan göre, çem ine bu lider sumaklardan göre namnogo, na tysячi raz erkek. Şuň ýaly aýdaýyn, dewuşka s ýaýtsamy, stalnymy ýaýtsamy, düşündiňizmi, sukalar. Şonuň üçin oňa muňa urnup ýöremäň. Siz lider sumaklar, aktiwist sumaklar, siz size ynam ýok, garanti ýok. Ine, şu häzir Leýla Kamalowa basyş edýäňiz, ertir maňa edersiňiz, biri gün ýenem birine. E, näme üçin? Nä gürlemäge haky ýokmy? E, şu adamyň şu ýalňyş ýerini aýtsa, srazy bular şoňa gara basyş edýärler. Eger baryp ýalaka syrasa, gahryman diýýärler. Ýalakadana gahryman ýasaýarlar, sukalar. A erkek, nastoýaşşi, o hakyky göreşýän adamlara ite terrorist ýasaýarlar, watan dönügi diýip, halk dönügi diýip ýasaýar bu sukalar. Ey bir adam boluň konce koncow. Suka bolmaň oň ýaly konçinli. Size lider sumaklar men siziň umuman ýan ýakyňyza barjak däl. Näme üçin? Потому что siz orta ýolda taşlap gidersiňiz. Leýla Kamalowa orta ýolda taşlap gidenok. Do konca gidýär. Do konca. Siz lider lider sumak prosto. We beýlekileriňizem aktiwist sumak. Gaharyňyz gelsin gelmesin maňa pohuýu. Siz prosto ýalaka blet, ýalaka düşünýäňizmi? Hemme zady gördüňiz. Ine, Orazy näme etdi gördüňiz. Wepany näme etdi gördüňiz. Şondadam suka özüňizi körlüge urup, özüňizi körlüge urup, şondadam şolary goldap otyrsyňyz şu sukalary. O, bular diňe şu mazluma güýji ýetýär, bularyň diňe şu prostoý halka güýji ýetýär, şulary basyş etmäne, şu Murat Kurbanow näme diýýär şu suka bir çykyşynda, biz DWT islese diýýär şu liboý kimi diýýär, aňsat krasiwy deportirut edip bilýäs diýýär. Eý, bu niräniň gepi? Ha? E bir kelläňizi işlediň nämeler, aktiwist sumaklar. Näme üçin özüňiz ýaly prostoý halkyň tarabyny alaňyzok? Bu sukalaryň diňe halka güji ýetýär bularyň. Ýöne haramdaga umuman güji ýetenok. Haram düşünip bolanok bulara da. E, gürlemeni halk üçin diýýärler, halk üçin. Ey, Oraz halk dälmi? Leýla Kamalowa halk dälmi? Ýa Wepa halk dälmi? Ýa Baka Kipr halk dälmi? Halk şolam, halk. Emma siz halk däl, lider sumaklar. Siz halk däl. Hiç zadyňyz ýok size halk derejelinde. Ne pasport, ne başga zadyňyzam. Bolýa pasportyňyzam, hemme zadyňyzy goýaly. Siz adama gürlemäne görüň goýaňyzok. Demokratiýa diýýäňiz, demokratiýa. O olar bize goşulanok, olar demokrat däl diýýär, demokratiýa islemeýär diýýär, şonuň üçin goşulanok diýýär. Eý, sukalar, men size bir zat aýdaýyn bile. Men siziň bilýäňizmi, hemmäňize lider sumaklar. Düýeçi, eşekçi bol, Allamyrat bol, Murat Kurbanow bol, этот Akwelik keçe telpek ol beýlekiň ol maňa pohuý huý polažil nahuý i na haramguly huý polažil i na was тоже blät huý polažil düşündiňizmi blät sukalar halk size oýunjak däl nahuý biz özümiz opozisiýany dörederis halk bolup hakyky opozisiýa dörederis siziň ýaly boş gürleýän we adama blät Deport bilen ugražat edýän, basyş edýän, edil şu Haramguly ýaly basyş edýän adamlar bize sikem gerek däl, düşündiňizmi? Hemmäňize degişli şu. Şonuň üçin aktiwist sumaklar, özüňiz ýaly prostoý halkyň tarabyny alyň. Düşündiňiz? E bir iki sanysyna sorag berdim-de, näme diýýär? Aý, men halkyň tarabynda. A men aýdýan, o, suka bilet. Oraz halk dälmi? Ýa Wepa halk dälmi? Ýa näme Leýla Kamalowa, ýa Baha Kipr halk dälmi diýip sorasaň, aý, etdiň pütdiň gepler edýärler. Eý, kelläňizi işlediň. Bu gün ertir ýol açylýar. Soň giç bolýar. Şonuň üçin biz halk bolup agzybir bolşumyz gerek. Sukalar bilen agzybir bolşumyz geregi ýok. Olar şo suka öňki sukalar hemişedem sukalygyna galýar, üýtgänok. Garbatowy na mogilu spravit diýýär. Küýkini gör döre düzeltýär diýýär. E bulary görden görem düzen düzeldenok. Bular adam däl wapşe bilen. Suka konçinli ogry gandon bir topar. Men şu taýda soňky sözümi aýtjak. Kamalowaga ýenem bir gezek biriňiz bilet sukalar. Ýa şoňa haýbat atyp her hili. Näme etseňiz sukalar birinji öňüňizde meni görersiňiz sukalar. Düşündiňizmi? Imennoý, Düýeçi, Murat Kurbanow, etet, Allamyrat, Keçe Telpek size degişli, sukalar. Düşündiňiz? Bolýa ezildeşler sökdüm näme etdim bagyşlarsyňyz ýöne biz halk bilýäňizmi? Eger biz bir birimizi şeýdip podderžiwt etmesek bular o haramguly ýaly biziň başymyza näme edip ýok edýäler bilýäňizmi? Şonuň üçin bir birimizi podderžiwt edimiz edişimiz gerek. Bu suka lider hum sumaklary podderžiwt edişiňiz geregi ýok. Olar podderžiwt edeniňiz bilen olar Türkmenistana baryp haramdagy aýranok. Biz edip bilýäs biz ony. Şoňa konce koncow düşüniň. Olar hiç haçanam barmaz. Haramdag şo taýdamy? Bular baranok. Потому что bular o can şirin bularda. Halkyň jany hiç kimedem gerek däl. Şonuň üçin biz bir-birimizi goraşymyz gerek. Ine şeýdip biz utýas. Haram dagyny hem utýas bu lider suka sumaklaryň geljekki gurjak diktatorynam utýas. Şonuň üçin ezildeşler halk bolup bir-birimizi podderžiwt ediň. Men siziň hemmäňizi Leýla Kamalowany we Baha Kipiri podderžiwt etmäne çagyrýan. Ine şu Leýla Kamalowa ine şu ýa Baha Kipir ine hemmeden öňde miting birinji miting guran ine şu adamlar. Düşündiňiz? Şonuň üçin geliň şulary podderžiwt edeli. Geliň şu lider sumaklara göni durup ýüzüne lider sumagynyň hem lider sumaklarynyň hem-de etet şu aktiwist sumaklaryna da haramdag sumagyna da göni ýüzüne seredip poşli вы все nahhuý diýeli. Vse tamam. Biz bir-birimize goraşymyz gerek. Bolýa ezildeşler. Göwnüňize degen bolsam bagyşlaň. Başga ilajy ýok.